Men şol ýaşlaryň esasen hem kämellik ýaşyny etmek ýaşlaryň mekdep okuşlarynyň ünsini okudan käň sowmazlygy üçin muňa değişli dünýäniň tejribesinde de täze mobil goşumdylar bar. Enatalar üçin esasen hem şol çağlaryny tehnologiýanyň dogry peýdalanmagyny gönükdirmek üçin elbetde taýyarly işler alyp barlar. Ýa-da diýenim video oýunlary häzirki wagtda fizik hereketligiň talap eden video oýunlary köpeldiler. Ýagny ýöne kompýuteryň başyna geçip oturmakdan ýa-da video oýunlaryna geçip oturmakdan azık fizik hereketlik bökmek, ılgamak, biraz maşk ýalarak hereketler talap eden video oýunlaryň häzirki wagtda aşky bolady. Biz çağlarymyzy dogry tarapy urup durmaly. Dünýä şol web portallarymyzyň açylmagynyň maksady şol. Biz çağlarymyzy, ýaşlarymyzy dogry maglumatlar üçin edip olary hem kızıklı ýaly ýaşyň düşünjeklerini hem peýda bolar ýaly. Sebäbi çağlyk, ýaşlyk bir näzik döwür. Şo wagtky alan tejribesi, gazanan ilm gowy, öwrenen dilleri durmuşynda hemra bolýar. Şol iş, zähmet ýolunda da geljekde bu peýdasyny berýär, hem özüne, maşgalasyna, hem ýurdumuza, iline, uluny, watanyna da peýdasy kän bolýar. Şonuň üçin ýaşlarymyza biz olaryň dünýäsi bilen aralaşmaly, olara döwri wagt, sanyny ulgamly düşündirmeli, dogry aralaşmaly, dogry ýetirmeli maglumatlary. Bizimle bilgirçi platformasynda elbetde ýaşlarymyza değişli kızykly maglumatlary ýetirişimiz ýaly Diller Dünyasy Dil Merkezinde alyp barýan çärelerimizi, mysal şu ýyl ýa diýip geçişim ýaly Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyna başlap geçiren çärelerimizdir. Ýaşlara değişli kızykly maglumatlar ýa-da şanly seneler bilen baglanşykly kızykly maglumatlary biz öz jurnalistika gurnamyz bilen ýetirjek bolýar. Türkmen beýik şahsiýetleri barada, ägir şahsiýetleri barada, geçiren çärelerimiz barada ýa-da ensiklopedik maglumatlar zatlary şeýdip birem güýmenje saýpamyzda berde crosswords convertlary başlanda ýetirip durýar kızykly maglumatlary. Ýaşlar hem kızykly maglumatlardan peýdalanýar ýaly wagtyny peýdal geçirer ýaly. Bu sanly görüşüne biz bilgirçi platformasyna ýerleşdirdik. Isleg bildiren ýaşlarymyz elektron görnüşde, sanly görnüşde bilgirçi platformamyzdan alyp bilerler. Inaşyvat portalyna ýerleşdirýän kär maglumatlarymyz bilen sizi tanıştyrayım. Bizim portalymyz esasen 3 dil, ýagny türkmen, ingilis, rus dillerini öz okuyucuların öz kızıklamaları esasında gündelik habarlardır, bildirişler yerleştirilýär. Şeýle de video habarlarım var, sport habarlarım var, kızykly aşpa şäheriniň ýaşaýjylarynyň durmuşyna değişli maglumatlarım var. Şeýle de bizim bilgirçi platformasy var, gysga kızykly maglumatlar var. Mysal hak törejüligimiz nämeler barada, hoşgörüň düzüliş formasy ýa-da buý suwuna değişli hükümler diýe şwaga şolaryň bolşýalan akademiýa bölümi var, ilim bilim bölümi var, dörejelik, tarih, saglyk bölümleri var. Akademiýa bölüminde bizim hatta online sapaklarımız var, video sapaklar. Online sapaklarımızda şeýle göni saytyň öz içinde tomuş etmeli mümkinçilik kazanarlar. Misal fizika bilen baglanşykly tizlik we tizlenmäniň tapawuty temasy bilen baglanşykly online sapak şu an. Şöyle sapaklar hem online böyle saytymyzyň üstünden görmäne mümkinçilik bar. Türkmenistan Bilim Ministerliğiniň Diller Dünyasy Dil Merkeziň bölümleriniň online berýän sapaklary kimya, fizika, matematika boýunça olaryň biz bilgirçi platformasyndan görüp bilýäs, tomuş edip bilýäs. Şeýle de matematika, program ýerleme ýaly ugurlar boýunça elektron gollanma, elektron goşundy, Android ulgamyny ulanyp boljak elektron goşundy hem bizim bilgirçi platformamyzda görüp bolýar. Şeýle şäherde geçirilen türlü çärelerdir, konsertler, dawralar, treningler, webinarlar, bular değişli maglumatlary, bildirişleri hem portalymyzda görmek mümkin. Gönümel şu saytymyzdaky salgylar esasında şu tarzda elektron poçtamyz arkaly
bize öz maglumatlaryny, makalalaryny ýetirip bilýärler. Biz seljerip onu öz saytymyza yerleşdirýäs. Elektron ýagdaýda aýtlamyň şol peýdal maglumatlardan peýdalanmagyny düşünýäs. Ýa-ni ýakynda esasen ýaşlaryň, mekdep okuwçylarynyň, talip ýaşlaryň gyzgyn talaplara esasyny biz bilgirje portalynda öretdik. Bilgirje portalyny biz esas ensiklopediki maglumatlar, ýagny masal diýeli ilkinji sanjymyky moýlap tapdy. Ýa-da ýöneköýje zatlar, lukmançylara değişli bolsun, beýik zatlara değişli bolsun, ýa-da dünýädäki iň tezli haýsy. Şolar bilen baglanşykly gysga, gyzykly maglumatlar şolar paýlaşýas. Ýa-da misal türkmeniň milli bilen baglanşykly, misal düýäniň görnüşleri misal, ýa-da düýe çopanyň ady näme, ýa-da men edebiýat bilen baglanşykly käbir detallar gysga ýagdaýda, düşünipli ýagdaýda çalçak maglumat tapmany. Ýagny siz dünýäniň meşhur gözlem motorlaryny, ýani Google diýdi, AltaVista, Yahoo diýdi, türkmen dilinde bir soru gözlän ýagdaýyňyzda, misal Nesimi kim bolupdyr diýip misal gözlän ýagdaýyňyzda şo maglumat çykarýaly gysga gönümel maglumatlary biz yerleşdirýäs Bilgerçe platformasynda. Şeýlede video materiallaryny yerleşdirýäs. Sebäbi bilşiňiz ýaly häzir internet bilen bolan häzir nesil bar. Hemme de tezisliğe, maglumatın tezisliğe özüm gysga we düşünipli ýagdaýda. Bular dizaýna da gat ähmiýet berýär. Bular owdun dizaýnyny hödürlemeli. Şol ýaşlar biz elbetde ünsüne kodumuzda goýup, şolary gyzykly bolar ýaly biz video materiallaryny taýýarlaýas. Ýani türkmen näze şahylar. Bularyň durmuşyndan gaty gyzyklyja gysga. Dünýäde elektronlugyny, sanlygyny kän geçip urady. Hatda video we surat materiallaryny has köp geçişlik bar. Sebäbi maglumat diýsenken, bu maglumatdan baryny siňdirip alyp bolanak, geçip bolanak, sebäbi döwrüň özü şonu talap edýär. Belki bizde şol döwür bize de öz täsirini ýetirýär. Haýsy manyda biz türkmen diline täsir sözleri ýerdik. Mesela IT sözü, yani content diýen söz, yani mazmun manysynda ýa-da içindäki maglumat diýen manysynda content sözü kän ulanmaýardy. Türkmen diline häzir şol agarlaşyp gitdi. Beýlek sözler ýani innovasiýa diýdi, diversifikasiýa diýdi. Şo sözleri biz öz dilimizde de ulanýar. Sözlüğümüze salyp, şonu Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Diller Dünýäsi Dil Merkezi dünýäniň ähli dillerini diýenýäli ýaşlara okudýar, öwredýär. Diller Dünýäsi Dil Merkezi. Olam hormatly prezidentimiň öz fermany bilen 2017-nji ýylda açylan okuw merkezi. Bunyň açylmagynyň esas sebäbi şu ýaşlaryň döwür bilen aýapdaş gitmegi, dünýä medeniýetlerinden täsirlenmegi. Şu ýyl Türkmenistan bitaraplyk mekany ýyly diýip plan edildi. Şu şeherden uğralyp Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Diller Dünýäsi Dil Merkezine dünýä medeniýetlerinden tanışýas diýip biz bir aýlyklar, hepdelikler geçirdik. Ve Türkmenistanyň diplomatik gatnaşyk saklayan ýurtlarynyň medeniýetleri bilen tanıştırış dabaralary boldy, hepdelikler boldy. Fransa, Awstriýa, Amerika, Hytaý, Ýaponiýa, Malaziýa, Hindistan bular barynyň ykdysadyýety, medeniýeti, dili, olar bilen baglanşykly tanıştırış dabaralary boldy. Galyba sözünem Diller Dünýäsi Dil Merkezi özü bizim Türkmenistanyň diplomatiýasyny halkara derejede östürmek maksadı bilen açylan dil merkezi. Şol uğurda hünärmeler ýetişdirmek. Elbetde Diller Dünýäsi Dil Merkezinde öňülen çäklerini matematika, fizika, himiýa, onuň kompýuter tehnologiýalary, programmerlemeleri, tor administratorlygy. Bularyň häzirki wagtda hormatly prezidentimiň diýişýärli, şu tehnologiýadan baş çykarýan täze nesil masalan matematik ýaşly formasynyň 2019-njy ýylyň sentýabr aýynda geçirilen gurultaýynda da hormatly prezidentimiň çykyşynda şonu aýratynlar tak geçdi.